Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalının atavatanturkmenistan.com saytında biz size 3 tane hoş haberi getirdik. Bu haberimiz saytımızda münglerçe gebek okollu ve Atavatan Türkmen Instagram sayfasında olsa münglerçe gebek paylaşıldı ve Atavatan TV YouTube kanalını qıysqa vaqtın davamında 50 min gebek tamaşa edildi. Ine şeyle haber ähli platformalarda ilkinci bolup size yetirenligimiz için özümüzü bagıtlı saýýarys. Ine şeyle acayip haberi ilkinci bolup size yetirmek ve sizi beğendirmek, sizin beğendiğiniz bilen beğenmek bizim için iň uly bagyt. Emma bizim için esasy bagyt bizi iýberleýän tamaşaçylarymyzyň beğenýänligine şaýat bolmak. Beğendiğiniz baky bolsun ve bizi hem sizi beğendirip durýan size peýdali, şeýle hem gyzykly habarlary elmidama size yetirip duraly. Gelingini size 3 tane hoş haber yetirmege dowam edelim. Aslında Atavatan Türkmen Instagram hasabymyzy iýberleýänler üçin 3 tane hoş habary eýem tanış. 3 tane hoş habarymyzyň birincisi halkara uçar gatnawlary tapgyrlaýyn açylýar. İkincisi bolsa ağız burun örtüklerini dakınmak tapgyrlaýyn ýatyrylýar. Ve üçüncüsü bolsa awazda milli siýasatçylyk zolagyny din jaş mövsümi badal galýar. Indi halkara uçar gatnaw barada aýtsak, dünýäde Covid-19 ýokanjyna garşy öňüne alyş sanjymlarynyň gurşawynyň ýokarlanandygyny göz öňüne tutup, Birleşen Arap Emirlikleriniň we Germaniýa Federativ Respublikasynyň Frankfurt şäherine howa gatnawlary hepdede bir gezek pandemiýadan obalyk alınıp barlyşy ýaly ýola goýmak göz öňüne tutulýar. İkinji habarymyz barada belläp geçsek, dünýäde pandemiýa bilen bagly ýagdaýlaryň peselip başlandygy ve köp döwletlerde öňüne alyş çärelerini tapgyrlaýyn goşudylandygy barada bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň maglumatlary hemde köpçüliklerin haber veriş serişlerlerinin täzelikleri düýpli öwrenildi. Şoňa laýyklykda şu ýylyň 1-nji iýunundan başlap ulaglaryň ähli görnüşlerinden hemde ýapyk binalardan başga ýerlerde ağız burun örtüklerini aýyrmak meýilleşdirildi. Üçüncü hoş habarymyz bolsa, awazda milli siýasatçylyk zolagyny Tomuska din jaş mövsümi şu ýylyň 15-nji maýyndan başlanar. Ýeni bir zady belläp geçsek, ol hem 25-nji maýdan başla ýurdumyzyň içinde howa gatnawlaryny açmak, ähli velayet merkezlerini, Türkmenmaşa şäherini, howa gatnawlaryny gurnamak göz öňüne tutulýar. Mehriban tamaşaçylarymyz, egerde siz ýurdumyzda bolup geçýän täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmak unutmaň. Egerde özüňize peýdali gerekli maglumatlar almak isleseňiz, atavatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň innik fanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.